Hemmäňize giç ýagşy bu gün nesip edenden Rossiýadaky ýaly şawurma. Lawaşly döner öýde domaşny usulda taýýarlarys. Ilki bilen lawaşymyzy alýas içine kelem bilen käşiriň dogralan görnüşini şeýdip goýup çykýas. Üstünden sousymyzy goýýas esasy sousymyzyň tagamy gowy bolsa şawurmamyzam süýji bolýandyr. Üstünden gerekli gök önümlerimizi goýýas men peres, pomidor, hyýar goýdum i etimizem şeýdip skoworotkada gowurdym sogan bilen. Gaty süýji bolýar hökman taýýarlap görüň. I syr salýas. Beh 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 bular ýalak şawirme iýenem galmandy iýmedigem. Bismillah. Daşyny towlaýas. Gowuja berkje edip oňa çenli grilimizem gyzdyrýas-da grilimiziň ortasyna goýup iki tarapyny hrustýaş edip gyzardyp alýas. Boldy. Taýyn. Gaty süýji soçny moşny şawurmamyz. Hökman taýynlap görüň. Menä gaty gowy görýän. Biz bärde näçe iýdim şawurma ýöne hiçsiniň içinde şeýle kelemlisini görmedim.